toyumuz arasında tutmak. Bir jawan oglan ya bir jawan kız toyun arasında tutacak bolsa şumahal, yani şeriatını saklajak bolsa, yani peygamberin dinini saklajak bolsa, bäri başın enesi hatta bir toyda dädesde ay nämetjek ya on kapdalından yaqyllaran şodur şey. Boydoş dosyarının köpsi şoňa mızahym bolýaly arasında toy tutturmajak bol. Delil näme? Ömrüňde bir toyda hoşluk etmeli. Yani ömrüňde bir toyda Hudaýyň dinini etmeli, Resulullah'ın sünnetini etbermeli, Peygamberin dinini tutmaly bizere yerde. Falan hili tutmaly, hele erkek gaçyşmak, göbür towardatly da bolýar. Bahanasy näme? Hele erkek özü-özümiz diýip. Hudaý üçin aýdýan, beýtirip hem kepläp, hem özü-özümiz diýip. Näme özü-özümiz? Hele erkek özü-özümiz diýe. Hem biýdirip kepläp, imanymyz hatara oklamaýlyň. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aramızda yaşamayan ne olsa pek dini var. Toyun arasında tut. Öýlenjek dost. Kim ahun sen kefin olanasıya, kim bir zamanla toy arasında tut ya, o cüre değil. Elhamdülillah 4-5 yıl var. Ne kadar cavan oğlanlar, ne kadar kıydı oğlanlar gelin olan toyların arasında tutuyor. Hudaý Taala yeke varmanlar. Mahdum için takdire ten verdi. Her kim özün saklabilse iş gördü. Ay berekella mahdum olýan. Her kim özün saklabilse iş gördü. Ne yaman zattır anlamaz derdi. Cahillik derdine derman tapılmadı. Allah Taala ruhun şad etsin mahdum olýan. Her kim özün saklabilse iş gördü diýipdir şu zamanna. Yönemin naýdaýyn diýipdir. Ne yaman zat anlamaz derdi. Kur'an aýdýa, Hudaý aýdýa, Resulullah aýdýa diýipdiň, eger kulugyny giýrenak, ibnagat ulukon dert diýipdir mahdum bolýan. Hawada jahillik derdine derman tapylmady. Özüm bilýän bu zatlar diýen adamyň dermany ýok diýipdir. Hazreti İsa ölüň diriltdim diýipdir. Gözü ýogu gözletdim diýipdir. Ennamy alan dogruladym diýipdir. Kefe düşünmeýäni kep düşündirip bilmedim diýipdir. La Hazreti İsa aýdan kefşi, Ruhullah aýdan kefe. Biz arasında toy tutmak. Bir gurrunun aýdaýyn. Men arasında toy tutsam şu zamanna hi peygamberimiz bir boşlukda aýtmadym ay, aýdypdyr peygamberiň aýdan sözüni aýdaýyn. El-mutemessik bi sünneti inde fesadi ummeti felehu ecru 100 şehid. Rawahu İbn Battah. Ey jawan dost, gör pikret ikimizin gurrunumyz. Peygamberimiz mübarek sözlerini aýdypdyr. El-mutemessiku bi sünneti. Men sünnetimi tutan adam inde fesadi ummeti, men ummatym darganak zamanynyň içinde pikirle köfelip, hafatçylykla köfelip, her kim başagay zamanynyň içinde o Resulullah'ın sünnetimi arasında toy tutmakdagy diýip, lep Resulullah'ın sünneti bolsa men arasında tutaryn diýen adam, ýaşyňa mende şer sünnet bolsun. Felehu ecru 100 şehid, 100 şehidin sogaby var diýipdir. Peygamberiň aýdan sözi. Şehid kim? Şehid kim? Şehid diýeni dini İslam izzet tapsın diýip, Hudaýyň dini izzet tapsın diýip, zenanasyny dul goýup, oglanjyklaryny yetim goýup, gany feçilip ölüp galan adama şehid diýerler. 100 ýany şözüre şehidin sogaby var diýipdir Peygamberimiz. Azatmy ey jawan dost, ey mümin jawan aýallygan, ikimiziň gurrunymyzşy. Peygamberin sözü gözde inde fesadi ummeti. Hudaý bizi unutmady. Hudaý bizi ýatdan çykaranak we Resulullah'ın agzyny berip kıyamata çeli bir kef aýtdyrdy. Hudaý aýdýamyny Resulullah'ın agzy bilen ýöne. O ham Resulullah näme diýdi? Men ummatynyň darganak zamanyny sünnetim tutan adam 100 şehidin sogaby bar diýdi. Näme diýip? Şehide gany dökülýe, ölýe galyýe, derejesi tamam. Bir derejesini aýdaýyn. Şehidin bir derejesini aýtyp bereýin. Zemmiluhum bi kulumihim we dimaihim. Şehidle bir wagt şehid bolupdyr da peýgamberiň zamanyna. Peýgamberimiz näme diýipdir? Şehidleri kanlary bilen, egin maşlary bilen şodur şunu gömüň, ýumaň diýipdir. Taňky kıyamatda da şodur şunu kanlar çykyp duran ýagdaýynda tursunlar diýipdir. Şehid ýuwulmaýa. Şu kanları şahit bolmaly kıyamatda. Ennam janyň kany bilen hatta kefen näwez edilmeýär, şodur şunu gömülýär. Zemmiluhum bi kulumihim we dimaihim diýipdir Peýgamberimiz. Şehidler kanlary bilen, egin maşy bilen gömüň diýipdir.
Şo jürek şehidin 100 şehidin sogaby barda. Ey jawan dost, sen täbil Allah şikefi. Hazreti Zeyd peygamberimiz sakladı, sen dinini sakla. Sen köplep durun. Kimizde? 100 şehidin sogaby bar diýip peygamberimiz aýdypdyr. Waq ýene-de muzahama adam näme diýe? Oy sünnet kan ne başga sünnetler tutup bermeliler diýe. Şunu men jemiň içinde mescidin mihrabyna diýen, şeýitdirip sünneti maskara etýän adama awwala imanyna habardar bolsun. İkilençisi ol adama başga sünnetlerde hiç nesip etýän nädir? Ol adam şeriaty oýun tutup ötýär. O fakat seni ağırlayacak bolup aýdýar. Ol şeytanın kefi, şeytanyň meňdeş adamyň kefi. Ve bu sünnet ep berdin de başka sünnet kan tutacak bolsaň diye. Şeýitdirip hiç sünneti tutanak da. Asa sünnet tutanak. Okuyan ay öýlen sünnetini okuyan diyecek. Onu da näme okuyanlygyny bilenak. Beýdip özümizi ağırlamaýdyň, dilimizde de habardar bolaýdyň. Başka sünnet kan, bir zat kan diýip de hemmenden galamaýdyň.